Türkmenistan'ın siyasi rejimini tanqid ediyen aktivistler öz nägileliklerini köpçülüge yetirmek boýunça daşary ýurtlardaky çykyşlarynyň nowatdaky tapgyryna başladylar. 28 sentýabrda Birleşen Milletler Guramasynyň New Yorkdaky baş edarasynyň öňünde başlanan protest aksiýasy 29 sentýabrda Birleşen Milletler Guramasynyň Ženewadaky edarasynyň öňünde dowam etdirildi. Daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmenistanlylaryň 28 sentýabrda Birleşen Ştatlarda başlanan protest çykyşlary Birleşen Milletler Guramasynyň New Yorkdaky baş binasynyň öňünde geçirildi. Birleşen Ştatlarda we Kanadada ýaşaýan türkmen aktivistleri Türkmenistanda ýaratyň sosial we ykdysady kynçylyklaryna syýasy basyş astynda galmagyna ünsü çekdiler. Protestçiler Türkmenistanyň ýol başçylarynyň ýurtdaky koronavirus keselçiliginiň ýaýramagyna göz ýumup global pandemiýanyň dowamynda ýurtdaky COVID-19 keselini boyun almaýanlygyny hem aýratyn bellädiler. Туркменистан нуждается в помощи. Помогите Туркменистану, люди умирают от коронавируса. Türkmenistanda adamlar kömege mätäç koronavirusdan ölýär. Bizi hiç kim eşitmeýär. Türkmenistana kömek edin diýip protest aksiýasynda çykyş eden aktivist Leyla Muzafferova aýtdy. Protestçilerin tutup duran şygarlarynda Türkmenistanyň ýapyk serhetleriniň maşgalalary aýralyga seze bar edenligi türkmen halkynyň demokratiýany isleýänligi aýdylýar we türkmen prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň wezipeden çekilmegine çagyryş edilýär. Udaga çekin ykdysady krizis we işsizlik zerarly ýüzlerçe müň türkmen raýaty girdiji gözlemek üçin daşary ýurtlara çykdy. Emigrasiýa meselesini resmi taýdan ikrar etmeýän Türkmenistanyň häkimetleri raýatlaryna pasport bermekden ýüze görmek ýaly basyşlaryny artdyrdy. Türkmen jemgyýetinde ýurtdaky kynçylyklara nägileligiň artýan wagtynda Türkiýedäki onlarça türkmen aktivisti soňky günlerde basyş we gorkuzmastyna düşdi. Şeýle-de New Yorkda geçirilen protestleriň gatnaşyjylary halkara jemgyýetçiligini Türkmenistanda adam hukuklarynyň depelenmegine wajdan ýetirleriniň şol sanda Mansur Mengelowyň ýagdaýyna ünsü çekdiler. Türkmenistandaky bulutçylaryň hukuklaryny goraýan aktivist Mengelow 2010-njy ýylda bir näçe galp jinayet aýyplamалary esasında 22 ýyl azatlykdan mahrum edilipdi. Aktivist ýönkelen günäleri boyun almady. Mengelow protest hökmünde koloniýada açlyk yglan edip halkara adam hukuklary guramalarynyň ünsüni özüne çekdi. Mengelow berk rejimli koloniýada saklanýar. Protestçiler öz şygarlarynda Türkmenistanyň halkara borçlaryny berza etmek üçin prezidentiň maşgala agdalarynyň hasaplaryny doňdurmak ýaly çäreleri görmegi öňe sürdüler. 28 sentýabrda geçirilen aksiýa gatnaşyjylar Birleşen Milletler Guramasynyň baş binasyna girmäge ýanaşdylar, emma olary içeri salmadylar. Türkmen aktivistleriniň Birleşen Milletler Guramasynyň binasynyň öňündäki protest çykyşlary 29 sentýabrda Ženewada dowam etdirildi. Türkmenistanyň Demokratik Saýlawy Partiýasynyň lideri Murat Gurbanow Birleşen Milletler Guramasynyň Ýewropadaky edarasynyň öňünde protest aksiýasyny geçirýär. Guramaçylaryň sözlerine görä Birleşen Ştatlardaky protestler 30 sentýabra çenli dowam eder. Aktivistler New Yorkda Türkmenistanyň elçihanasynyň, Washingtonda Türkiýanyň elçihanasynyň hem bütün dünýä saglyk Guramasynyň Washingtondaky binasynyň öňünde piket geçirmegi planlaşdyrýar. Daşoz welaýatynda koronawirusyň ýaýramagy hasta möwjeýär. Munyň bilen baglykda soňky 2 hepdäniň dowamynda welaýatda 2 trap karantina ýapyldy. Aşgabat şäherinde koronawirusdan ölýänleriň köpdigine garamazdan häkimetler garaşsyzlyk bayramynyň öňü sirasynda hassahanalardaky COVID-19 näsaglaryny öýlerine iýberdi. Lewapda käbir karantin çäklendirmeleri gowşadylýan mahaly mekteplerde we çağalar baglarynda güýçli dezinfeksiýa işleri geçirildi. Global koronawirus pandemiýasynyň arasynda Türkmen hökümeti şu wagta çenli öz çäginde hiç ýyly koronavirus hadisasyny hasaba almady. Adatlyk radiosynyň habarçysy soňky hepdelerde Daşowuzda koronavirusa ýoluýanlaryň we ondan ölýänleriň aşa köpelmegi bilen ençimi etrabyň we owanyň karantina ýapylandygyny aýdýar. Käbir owalar garymlar bilen beklendi. 10-njy emesi Ozal Niýazow etrabyny karantina ýapdylar. Mundan ozal bolsa Aktepe etraby karantina alındy diýip ýerli ýaşaýjy 29 sentýabrda habarçymyza gurrun berdi. Aşgabatda habarçymyz paýtagtda hem koronavirusyň giňden ýaýramagynyň dowam edýändigini
bolýandygyny aýdyp, ölüm hadisalaryna her gün her etrapçada duş gelse bolýandygyny belleýär. Koronavirus bilen ketelleýänleriň köpüsi ketelden soň trombun üzülmegi netijesinde ölýär diýip efirde atlandyrylmasylygyny soran Aşgabatly saglyk işgäri habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Şeýle ol ýurtda 27 sentýabrda bellenilen garaşsyzlyk bayramyndan 5-6 gün öň şäheriň ketelhanalarynyň şol sanda Niyazow adynaky hassahanadan koronavirus näsaglaryny boşatmak barada buyruk berilendigini hem belledi. Orta we yeňil derejedäki näsaglary öýlerine iýerdiler. Agyr hassalary Plimekse geçirdiler. Ýöne bayramçylykdan bir näçe gün öň bu ýerdäki näsaglary hem çykardylar diýip saglyk işgäri aýtdy. Habarçymyz koronavirus testleri pozitiv netije görkezýän raýatlaryň köpüsinde keteliň hiç ýyly alamatlarynyň ýokdugyny hem habar berýär. Köp adam başga sebäplere görä lukmana ýüzlenende testden geçýär we şonda virusa ýolugandygyny bilip galýar. Bu habarlaryň arasynda adatlyk bilen anonimlik şertinde söhbetdeş bolan talipleriň ençemesi garaşsyzlyk bayramyna görülýän taýýarlyklary döwründe özlerinden maskalar çykarmagyň talap edilendigini gürrüň berdi. Ýöne olar taýýarlyklaryň geçirilen ýerinden öýlerine gaýdyp barýan pursady maska düzgünlüğünü bozandyklary aýdylyp talipleriň ençemesine pul jerimesiniň salynandygyny hem aýtdylar. Bu habarlaryň arasynda Lewap vilayatynyň habarçymyz Türkmenabad şäherinde käbir karantin çäklendirmeleriniň goşudylýandygyny habar berýär. Türkmenabadda ýerleşýän naharhanalaryň, kafeleriň we restoranlaryň bölekleýin işlemegine ruhsat berildi. Olar öz gapylaryny müşteriler üçin açyp bilmese-de taýýarlaýan naharlaryny müşterileriň öýlerine eltip bermek esasynda işlerini dowam etdirip bilýärler diýip Türkmenabadly ýaşaýjy anonimlik şertinde 29 sentýabrda habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Habarçymyz vilayatda pandemiýa bilen baglykda girdilen bir karantin çäklendirmeleriniň 1 oktýabrdan başlap goşudyljakdygy barada gürrüňleriň bardygyny, ýöne bu barada resmi maglumat berilmeýändigini hem habar berýär. Häzirki wagt hassahanalarda koronavirus näsaglarynyň adalandygy we 1 oktýabrdan başlap olary beýleki hassalaryň hem kabul edilip başlanjakdygy aýdylýar. 1 sentýabrdan bäri Aşgabat Türkmenabad aralygynda bir uçur gatnawy hereket edýär. 1 oktýabrdan munyň sanynyň 2 artdyryljakdygy barada gürrüňler bar diýip ýagdaýdan habarly bir çeşmämiz aýtdy. Global pandemiýanyň arasynda ýurtda koronavirusyň hasaba alynandygyny boyun almayan Türkmen häkimetleri soňky 3 aýa golay wagtyň dowamında bir karantin çäklendirmelerini girizdi. Ençemi etrap, owa we hassahana karantina yapyldy. Şeýle-de bazarlar, dukanlar we ilata hyzmat ediş nokatlary wagtlaýyn işini besetdi. Bu aralykda Lewawyň häkimetleri garaşsyzlyk bayramy münasibetli okulary bir näçe gün ýatyrylan mahaly Türkmenabadyň orta mekdeplerinde we çağalar baglarında güýçli dezinfeksiýa işlerini geçirdiler. Bu dezinfeksiýa işleri 26 sentýabrda şäheriň Tas ähli mektebinde we çağalar bagynda geçirildi. Yerler xlorly suw bilen ýuwuldy we olary 3 günläp goýmak tapşyryldy. 28 sentýabrda muallimler we terbiýetçiler xlorly yerleri arassa suw bilen ýuwdylar. Dezinfeksiýa işleriniň nowatdaky tapgyrynyň 25 oktýabrda geçiriljekdigi duýduruldy diýip Lewaply bilim işgäri anonimlik şertinde beren maglumatynda mekteplerde sapaklaryň 29 sentýabrda gaýtadan başlanandygyny hem aýtdy. Adatlyk baýdylan ýagdaýlar barada deýişli türkmen häkimetlerinden şeýle-de döwlet arassaçylyk we ketellerin ýaýramagyna garşy göreşmek gullugyndan goşmaça maglumat ýa-da kommentariýa alyp bilmedi. Türkmenistanda qara bazarda dollaryň bahasynyň 25 manat derejesinde saklanýandygyna garamazdan azyk we senagat tariflarynyň şol sanda dermanlaryň hem bahalary dollaryň 30 manatdan hem aşa bahalanan döwründe kesitlenen narxlarda bolmagynda galýar. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan söwdegärler dollaryň bahasynyň bu ýagdaýda iň azyndan bir açymysy wagt saklanmagyny dowam etdiren ýagdaýynda haritlarynyň bahalaryny peseldip başlamagy gözüňünde tutýandyklaryny aýdarlar. Bu ağırlykda ýurtda kartlardaky pullary naklaşdyrmakdaky dowam edýän kynçylyklaryň fonunda Lewapda nagdal görnüşdäki hasaplaşyk üçin raýatlaryň aýlyk girdijileri we pasport nusgalary talap edilip başlandy. Aşgabatda dollaryň satyn alyş narhy 25 manat 50 tenge derejesinde saklanýar. Ýöne muňa garamazdan hiç bir haridyň bahasyny peseltmeýärler. Diňe garaşsyzlyk bayramynyň öň ýany etiň bahasyny aşakladyp 1 kilogramyny 35 manatdan satdylar. Emma çekilýän etiň ýarpysyndan gowragynyň süňk we iýmiti yaramaýan bölükleri düzýär diýip Aşgabatly ýaşaýjylaryň biri 29 sentýabrda yerli habarçymyza gurrun berdi.
Azatlyň ýurdun beýlik sebitlerindäki habarçylary hem dollaryň bahasynyň uzalkysyna görä pise gaçmagynyň izi bilen azyk önümleriniň durmuş enjamlarynyň we awtolog üçin ätiýasyk saýlarynyň bahalarynyň arzanlamaýandygyny tasdiklaýarlar. Sol bir wagtda söwdegärler haritlaryny dollaryň uzalky has ýokary bolan döwründe satyn alandyklaryny, şol sebäple häzir olaryň bahasyny arzan adyp ziýana galyp bilmeýändiklaryny aýdarlar. Egerde dollaryň narhy iň azyndan ýene bir ay çemesi häzirki derejesinde saklansa, diňe şondan soňra dollaryň häzirki kursyna laýyklykda alan haritlarymyza baha keseriz. Egerde häzir uzaldan satyn alyp goýun haritlarymyzyň bahasyny peseltsek, onda girdijiden beter ziýana galýarys diýip lewaply hususy söwdegärleriň biri habarçymyza aýtdy. Habarçymyz Gündoğur vilayatynyň administrativ merkezi Türkmenabadda 29 sentýabrda dollaryň gara bazardaky satyn alyş bahasynyň 1 manat gymmatlap 26 manada çelini ýetendigini belledi. Şeýle sebitiň bazarlary bilen birlikde dermanhanalarynda hem bahalaryň uzalky ýaly ýokary bolmagynda galýandygyny anyktady. Galy berse-de Azatlyň bank ulgamyndaky çeşmeleri dollaryň narhynyň birden pese gaçyp başlamagyny ýakynda prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedowyň ykdysady, bank we halkara mali gurumlary toplumyna ýolbaşy hökmünde bellenmegi bilen günümel baglanşdyrýarlar. Olaryň sözlerine görä häkimetler munyň bilen Kiçi Berdimuhammedowyň wezipe bellenmeginden soň ýurtdaky çökün ykdysady ýagdaýy gowulaşan ýaly edip görkezmegi we onuň awraýyny ýokarlandyrmagy maksat edinýärler. Bu ağırlıkda ýurdun raýatlarynyň bank kartlaryna geçirilen zähmet haklaryny we kömek pullaryny naklaşdyrmakdaky başdan geçiren kynçylyklarynyň üstüne ýene-de goşmaçy çäklendirmeler girildi. Indi Lewap vilayatynyň dermanhanalarynda nagdal hasaplasy üçin raýatlaryň pasport nuskalary we aýlyk girdijilerini görkezýän güwanama sorulýar. Tölek terminallary ähli dermanhanada ýok, barlarynyň aglawysynda da işlemeýär. Indi kartyň bilen төлek etjek bolsaň, aýlyk girdijini görkezýän güwanamany we pasportyny soraýarlar diýip, bu ýagdaýlary 28 sentýabrda başdan geçiren şeýle-de adynyň efirde üýtgedilip, Zafar diýilip tutulmagyny soran Türkmenabadly ýaşaýjylaryň biri gurrun berdi. Zafar satyjydan munyň sebäbini soranynda ol käbir raýatlaryň başga bir ýerleriniň kartlaryndan төлek edip, soňra puluň belli bir bölegini tutup galyp, kartyň ýesini pulu naqd görnüşinde berýändigini, soňky çäklendirmeleriň hem hutus sebäpden girdilendigini aýdypdyr. Төлek etse edipdir-de, size näme? Төлek geçirse bolanydyr da diýip satyjy üzülendim. Ol bolsa soňundan käbir raýatlaryň hatda bir maşgalaryň agzalarynyň hem kartyndan bidin ulanylandygyndan çykady edip gelýändiklerini öňe sürdi. Satyjy nowatda aýalynyň kartyny alyp gelen adamyň hem tölegini kabul etmekden ýüze wurdy diýip 40 ýaşlaryndaky Zafar sözüne goşdy. Terminallar arkaly nagdal görünüşde edilen töleklere girdilen soňky çäklendirmeler barada ýurtdaky dowam edýän ýeti ykdysady krizisi boyun almaýan Türkmen hökümetiniň degişli edarlaryndan, şol sanda ýurdun maliýe we ykdysadyýet ministrliginden we ýerli banklardan goşmaçy maglumat ýa kommentariýa almak başartmady. Türkmen häkimetleri ýurtdaky ykdysady kynçylyklary boyun almaýarlar we nagd pul ýetmezçiliginiň sebäpleri barada hiç bir düşündiriş hem bermeýärler. Muňa derek häkimetler bankomat nowatlaryny ýaşyryp bu baradaky habarlara garşy görüşýärler.